77-nji jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalatu wesselamyň ýaşaýşyndan, zendigisinden Gelip ýetdik 77-nji jelese. Gürrüň Gazwe Benil Mustalakdan öwrülip gelýärler indi. Geçenki jelesede geçdi ki, Pygamber aleýhissalatu wesselam jeňe gidende akra'u beýne nisaihi diýdi. Heleýleriniň arasynda gora çekermişdik. Kim düşse, şony alyp gidermişdik. Ki beýle-de näme şol diýanat ugurda öwrenmeli zatlar bar. Zenanalarynyň bir wezipesi näme? Ummata diýanat ugurda öwredilmeli zatlar bar. Pygamber jeňde içer ýagdaýy näzije, öýde näme işleýär? Şo taýdan Hazreti Aýşe radiyallahu anha şu gezek şoň goragyna düşýär. We ne kadar wagtlar bolarmyş ki sahabalar bir mesele gir etýärler. Bir mesele ilmi piş gelýär. Näme etmeli ştada? Näme etmeli? Ha belli de. Gürrüň diýlen ki, içer maşgalaň gürrüňi, öýdäki gürrüňle. Otam şondan sahabalar Pygamber sallallahu heleýleriniň adyny aýdarýarlar. Sen şoň hakyny bilýän zadyň barmy? Sen şoň hakyny gören zadyň barmy? Umumy suratynda Hazreti Aýşe radiyallahu anhaň ýanynda şoň hakynda bir ilim tapylarmyşdy. O Pygamber sallallahu şeý diýdi, Ýa ştada şeýtdi, ýa bu tada beýtdi diýip. Bu da indi ştada şu ýanky jeňden Pygamber sallallahu öwrüp gelşi Benil Mustalak diýen jeňden şo jeňde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanynda iki däne zenanasy bar. Biri Hazreti Aýşe radıyallahu anha. O zamanda hijabyň hukmy nazil bolan wagtymyşdyk. Hijap diýlende biziň türkmen ilimiz awrat bilen şony gatyşdyrýar. Awrat diýenleri Adam ata jennetde kada barmyşdyk. Ýani Adam ata iki jennete Hudaý Taala şony bu dünýä inmäkä salypdyr. Havva enemiz wagty şoda şolary jennetde bile ýaşap gezip ýärler. Wagty kişi iblis allap ant içip Şu iýmeliler bagdan iýdirýär. Ola-da ýadyndan çykýar Hudaý Tagalaň iýme diýip aýdany. Adam ata şu zady ýadyndan çykarypdyr küllen. Hem-de olaň antyny da ynanýar-da. Wa qasamahuma kasam içýär ahim o. Inni lekuma leminen nasihin. Men size çyndan haýyrhah men. Şu siz şu bagdan iýiň. Iýseňiz näme bolýar? Illa en tekuna melekeýn. Siz perişde bolýaňyz. Ew tekune minel halidin, hemişeki jennetde galýaňyz diýip, gasam içip Adam atany aldapdyr. O-da häk Allah Tagalaň iýme diýen ýeri ýadyndan çykyp, fenesiye, şondan ýadyndan çykyp iýeni şo. Näme bolýar? Şu iýdimi, awratlary görünmäni durdy diýýär. Febedet lehuma sewatuhuma diýýär Hudaý Tagala. Şu iýmeliler bagdan iýeni şo awratlary görmän durdy diýýär. Ýagny jennetde-de awrat örtügli. Jennetiliň-de awraty örtügli. Adam ataki jennetde gelip awrat meselesi yslam hukmyndan öwünçäk hemişe bar zat ol ýani. Jennetde-de barmyşdyk ýani. Şu wagtda jennete gelsek ýene-de awrat örtügli boljak ýani. Awrat bir mesele ki erkekde de bar, heleýde de bar da. Erkek adamyň awraty nirde ine? Göbeň özi de. Göbeň etejiginden ta dyzyň etegine gelinçe erkek adamyň awraty. O zenanaň awraty nire inälekem şu goşaryndan başlady. Tegelek ýüzünden başlady we topugynyň eteginde topugynyň eteginden göňi, onu etegi şula awrat diýär, galanlar awrat. E namazy şoň kökelmek dogry däl. Emma hijab meselesi, hijab muň hakynda jüdägene aýat inipdir. Jüdägene hukm inipdir. Jüdägene destur gelipdir. Oňam şu Hazreti Aýşe radıyallahu anha şada ýaňky gidende şondan öwünçä hijab aýaty indi inigli, hijab näme bolýar? Hijab diýerler indi küllen öýde bolsa zenanamyz küllen töwerege hiç görünmeli. Bir wagt gapydan adam gelse, sesi mulaýym, er heleýlemiz, gyzlamyz namährem bilen kepleşmeli. iPhone-a bir zat jogap berjek bolsa, kepleşmeli. Kepleşse diýen suratynda ýok ine sen kepleşmeli. Ýa bazara bir zada bir wagtda adamsy ýok hiç zat getirmeli gitse, Hejap inälikim külli bedeni örtügli. Ne form örtügli ki bedeniniň beýik çökegi belli bolmaly dä. We öňünden namährem görse näme ýüzi de örtügli bolmaly. Şuň her gaýsyna aýaty Kuran bar. Men muny öwredemejek bolýan, geçenki jelesäni, 76-njy jelesäni gözleseňiz, palan aýa, palan aýa, palan aýa, ýekan-ýekan men şuny aýdyp berdim ýani. Öwrep tekrar etmejek bolýan. Oň hijap inipdi diýä. Onsoň şu suratynda Azwajy mutahharat pygamberimiziň heleýleri hijap inenden soňram dige erkeklerden külen jyda bolupdyrlar soň. Ondan öňçä düýäň üstüne ýöne minarlamışdyklar. Ondan öňçä ýöne minarlamışdyklar. Töweregine keçebe edilmese töweregi açykmyşdyk. Şun hijap meselesi ýokmuşdyk da. Hijap diýerler näme? Erkek adama görünmeli-de, görünse-de bak garasy görünmeli. Hazreti Aişe radıyallahu anh'da bir gürrüň bolýar. Muňa wakaýy efk diýerler. Efk diýerleri töhmet diýip aýtdyk. Innellezine ja'u bil ifki usbatun minkum. Bil ifki gelýär. Ifk diýerler töhmet. Kime töhmet urýarlar? Imanly zenanlara töhmet urýarlar. Näme töhmet urýarlar? Nauzubilla zina töhmetini urýarlar. Hazreti Aişe radıyallahu anh şol şu wakadan gürrüň berjek bolýar. Hijap meselesi hökmi inipdir diýýär. Biziň her gaýsymyz diýýär, öz kejebämize minigil diýýär. Hudeç diýerler oňa farsyda. Düýäň üstüne şeýle birden dört gulak zat mindirýärler. Depesi örtügli töwereginden de şeýle perde çekilýän ýer bar. Pygamber Hudaýyň her zenanasy bir düýäň üstünde şu bir kejebede. Otam diýe etek düşürmeli bolanlaryny diýe düýän ýatyrarlarmyşyk, ohm ýaňky dört nefer göter akanjyk goýýarlar, ohm sahabalar gitýärler aňyrrak, pygamber heleý şoň içinde ýaşaýar, şoň içinde bolýar, işde bolsa kenarrakda, bar hem aýak ýola bir zada gitmeli bolsa kenarrakdan çykyp gitýär ýani. Ýani sahabalaryň ortasyna çürberlemişikdi da, gapdalrak, gapdalrakda pygamber heleý çürerlemişikdi. Otam şondan diýe öwrüp gelýärler, Medinä golaýlaşanda bir ýerde diýe Pygamber sen düşeýdiň, duraýdyň diýipdir. Namazdyr, dehretdir, bir istirahat almaly, düýelere istirahat bermeli, atlara istirahat bermeli. Tamam sahabalar düşýärler. Hazreti Aişe radıyallahu anha, Hazreti Sauda her gaýsynyň keçebesini düşürýärler etek. Gabada kenarrakda Om her kim öz işi bilen, zady bilen, dehreti bilen Hazreti Aişe radıyallahu anha şondan aýak ýola çykyp gitdim men diýe. Aýak ýola çykyp gitýär, ol aňyrdak aňyrdak gidipdir. Otam aýak ýoldan öwrüp gelýärkä, gelýär, otam Pygamberden şu arada turuň gideýliň diýe. Hazreti Aişe radıyallahu anha gitýär beýle. Öwrülip gelýärkä, Pygamberimiz destur berýär näme? Gitmeklige, göçmeklige. Oňa Hazreti Aişe aňyrdan gelýär, gelýär, keçebende gelýär. Düýäň ýaňky howdajyna gelýär da. O girençe içerik girençe ýakany tutan şo, orta ýakasynda gerdenbendi bar. Böyle böyle düwme-düwme gerdenbend, gerdenbendi gaçypdyr nirde? Şol ýaňky aýak ýol jaýda. Şonda çalamjak çykyp gitýär. Pygamber Hudaýyň sahabalary indi habarda pygamber hyzmatynda daglar. Şony göňe mündirjekdi ýamaçlardan Hazreti Aýşäň girenini görüpdirler, emma çykanyny görmäpdirler. O taýda beýik çökek, beýik çökek, şu bir beýikden iň ahyr etek inen gidipdir, gidigi göze görünmäpdir. Pygamberiň sahabalarydyr, ýa pygamberiň zenany barmyka diýip, keçebesini mindir akanam, düýäň üstüne goý akanam, bular ýola düşüp gidýärler. Şähzade Aýşaň o bola ta bir 14-15 ýaşynda özi-de bar ahim hor müşrik, agyrlygy, ýeňilligi dört tane erkek adam dige, olar da o zamanyň erkek adamlary bilmäpdirler ýani. Hazreti Aýşa radıyallahu anh şonda diýe gitdim diýe beýle bardym diýe şu gerdenbendim gödek tapdym diýe. Bölek bölek her ýere gaçypdyr diýe bir tepi tepi gyrlanda ne yapalım bölek bölek her o da çägelik. Şunu tapjak bolup bir ýarym sagat 45 minut dagyga dagy güýmenip gelende öwrüp gelsem görsem diýe hiç zat ýok diýe. Hemmece göçüp diýe. Indi muny näme etmeli ustad? Otam şondan diýe geldim diýe, öwrüp gelemde diýe, özüm öz ýüregimden aýtdym diýe. Hop men şurada oturaýyn. Peygamber Aleyhisselam ýani ýene bir menzil durar, barar, görer ki men ýok. Yzyndan adam iberer diýdim diýe. Hom oturdym diýe şeýle. Daşa arkasyny beripdi, ýadawçylyk, ukyň haýasy ýok diýen ýalak, şonda şeýle ýatyk galypdy Hazreti Aişe radıyallahu anha. Ýüzi de şeýle açyk. Ýüzi näme ýatjak şon adam ýok-da. Zenanaň bilen maşyn bilen bir ýere gitýärsiň, hiç kim ýok töwerekde, goý ýüzüni açsyn. E, erkek adam bolsa dige ondan namährem boljak bolsa, hiç wagt zenanamyza ejaza bermeli däl, aýal oglum hem öyle şondan haýa etmeli, awadan ýüzüni fakat fakat öz adamsy öz mähremine kökermeli yani. Şo zenanyň iň awadan ýeri nire? Ýüzi da. Şu sen şu zenana şu goşaryny köketmeklige utanýar. Baldyryny kökermeklige utanýar. Näme diýip? Haýa etýär-de şoňa. En şu suratynda zenanaň ýüzi hemme ýerinden beter owadan ýaly. Şo biz eger öýlenmeli bolsak, saňa birden äkil köketsele, nämesini köketer? Külli bedenini saňa köketer, ýöne sen aljak zadyň şu. Hemme zady muýesser, ýöne aňyrsyny bakyp dur. Ýa ýüzüni örtüp goýupdyr, ýüzüni göreýin-le muň diýýär-de. Ýüzüni görmek näme boljaň sen? O ýüzüni görseň, munda sen bir tane birden meň bar bilen söz, bir tane birde hal bar. Aý Hudaý hakdan men, men başarmaýan diýip dur-da. O ne alada sen bir adam oýasyrmyň? Ýa ýüzünde gürrüň bar dost, alyp başarmaýar. Az adam intihap etýär o jüre. Emma äkiz kökesele diňeje ýüzjagazy. Galan ýer kökeden ýa aljakmy? Ýüzüň gözi ýok, el çaý feleç boldy na. Şa aýak paýtykmasyn bilen söz. Duran ýerinde tamam diýär o. Ýüz bilen intihap edilýär. Iňki owadan ýeri ynsanyň ýüzi da. Ýa sen şu tamana bazarda zenany ýörüp barýar, aýallar ony bilen akda, erkek adamlar şoň yzyndan gözlände, şoňa meýil etýänini bilmän barýar, çaýkanyp. Hop, erkek adam görýär, ýüregine meýil gelýär, höwes gelýär. Oň şeýle barýar da, nefsiniň ugruna düşüp, gaňrylyp şeýle bir gözleýär, görse ştanda şeýle meň bar. Aý diýýär, oň şeýle. Hemme göreniň haýryndan geçýär ýani. Dogrymy ýa dogry dämi aýtýan? Ohm şu taýdan, ýani şi ulakam mesele. Elbetde bu zoruň işi däl. Aýal oglan kitap okymaly, secde şek etmeli, Kuranyň hukmy, doga etmeli. Ýa Allah men haka hidaýat et diýip bilýär. Doga etmeli Allah tebarek taaladan. Babar ediň zenanany öz ýüzüni örtse bara, kerem gerek ýaşlara, bir awadanlanýar şular. Sagat birçe tarap ynsan gör asylda. Ýüzüni örtüp bir sagat, ýarym sagat daşarda gezsinde, bazaryň içinde gitmäkä özünden äkit çeksin ýüzünden, öwrüp geldi äkit çeksin şo ýüzünden. Wede şoň ýüzüne bir nur inýär-de, bir nur inýär ki aslan many özüň geň galýaň. Sakgal da şu jüre ha. Bir adam sakgal goýman ýa, sakgal goýmaka seň äkidiň bar. Sakgal goýdy äkit çek odam. O bir oturdy özüňi derňeşdir sen. Nagadar parh etýär. Küllem başga bir adam bolýaňda sen. Näme nur bar? Syrsaň näme şu günä günäsi güýçli şoň. Düşündip bilýärmi? Şu günäsi güýçli bolansoň ýüzi gözü üýtgeýär ha. Ýogsam üýtgejek ýa kim ol? Hawa. Otam şondan diýä, ýüregimden şeý diýdim diýä, oturdym diýä. Otam oturdym şonda ýatyp galdym diýä da. Az wagt geçmedi diýä, Safwan ibn Muattal radiyallahu anhu bir däne sahaba Pygamber Hudaý şonda dessur beripdir. Sen hemişe kerweniň yzrazygynda bol. Galan gaçan zat bolýar, düýeden gaçyp galaýar, atdan gaçyp galaýar, neýdedir, galkandyr, seperdir. Şolar alyp gaýtmalylar muň wezipesi. Bu da şu aňyrdan gelişine şeýle garany görýär-de. O Hazreti Aişe radiyallahu anha Bu da awwal hijab inmeke riwayetde gelýär da hijab inmeke qabla hukm hijab o da dide butdy. Hijab inmeke ýüzüne ol görüpdir da Aişe tanýar indi muny. On şol aňrakda durup inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýipdir ha. Ha. Şon bir musibat düşende şeý diýmeli abi. Her bir musibat bolsun Pygamberyň öýünde çyra sönüpdir. Pygamberimiz inna lillahi we inna ileýhi rajiun ýa Resulallah. Şuňa da şeý diýen bu da musibat diýipdir Pygamberimiz. Bu da musibat diýipdir. Hazreti Safwan ibn Muattal şu aňrakda durup gygyran şol Hazreti Aişe diýip meni gözüm açdym diýe we Hazreti Safwan mı derrew fakammertu wejhi bi jalbabi diýe. Derrew çadyrymda ýüzüm örtdüm diýe. Näme ýüzüni örtdi? Şu hökümdandy. Höküm geligdi. Allah Taalanyň tarapyndan Ýa eýýuhan nebi eý pygamber 59-njy aýat sure-i Ahzab barda oky. Ýa eýýuhan nebi eý pygamber Kul li azwajike öz zenanalaryňa aýt we benatike öz gyzlaryňa da aýt we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanalaryna aýt nämäni? Yudnina aleyhinne min jalabibihin öz çadyrlary bilen ýüzlerine sallasynlar bir mukdar Fakat sol gözüni kök edipdirler. Hudaý Teala kimden başlady pygambere? Kul li azwajikum zenanlaryňa aýt diýdi. We benatike soram gyzlaryňa aýt diýdi. Soram imanly adamyň zenanyna aýt diýdi. O ahun iki öz zenanyna aýdyp bilmeýän nu, etdirip bilen akda. Gyzyna aýdyp bilmeýän nu, nirde imanly adamdan heleýine aýdar o? Şony öz edip bilmeýän nu, aýdyp bilermi? Aýdyp başarmaz. Aýdylmaýanlygy şo derekli. Düşünip bilýäňmi? Aýdylmaýanlyk şo derekde. Çünki özleri edibilen akly, aýdybilen akly. O arada bir ahunyň biri hom ol jelesede bardy da biri hom jelbabyň gürrüň gelende tas agzyna sypýarmyş çykan. Onam soramyz şägirtden birine tas agzyndan syp ýatsa ta aýtýatdym diýen ha. Şu aýtmadygyny hoş diýýär ha. Tas aýtýarmy çykda? Aýtsa näme ol? Gürrüň tapylýar da aňyrda. Oň şu taýdan bolsa 59-njy aýat sure Ahzab oky. Açyk Hudaý Taala zenananyň ýüzüniň örtülgili bolmaklygyny Kuranda Hudaý Taala aýdypdyr. Men tefsir gözläp ýadadym dogrusyny hakynda. Inçeme tefsir gözledim. Hemme tefsirlerde Şu wagty köşe aýat inýär, pygamber heleliň bir çadyry bar. Bizde o çadyrymyz barmy ki çäşew, çarşew da. Çadyr ýani çardawr. Bu töwerege dolanýan bir zat barmyşdyk. Şony biz ellenmek tusa ony sen şu öteleň içinde barmyşdyk. Başa tarap çärşew, şu biziň çadyrymyz şu. Şu çadyr ba, şu çadyr ki awaldan ba, şoň üçin ýüzüni örtmeli diýdi Hudaý Taala. Hemme tefsirlerde näme diýýär? Şu aýat inenden soňra pygamberiň zenanlary, gyzlary we imanly adamlaryň hemmesi fakat sol gözüni ýoldan çynym kökedýärdi diýýär. E şeýle bir zat bolmak şuny daraň diýreň kyn bolmaýarmy? Kyn bolýar. Kynlygyna gürrüň ýok. Emma goryjak bolsaň, hanabadaňy, mähelläňi, jamaaňy, musulmansyň jamasyny kynçylyk çekmeliler. Sen şu aýagyňa näme köwüş geýýäň? Porsyýa çykar-da. Ýalaňaç gez-de. Aýaň zol içinde awuşyp dur, derläp dur. Bilýäň, porsyp dur. Hiç köwüş çykarmaýar. Näme diýip? Şony ony çykarsaň, aňyrda ulakam muşkilat we ýörip bolanok. Ýa, ýörip bolmaýar. Şu şoňa ne jydaýarsyň, şon şon aňyrda ulakan dert bar. Bu-da şoforym. Eger biz hijap meselesine raýat edilmäniň, o zaman şo jamam nirek bardy? Bela nisbet arda jawan oglan bela nisbet näme diýe? Nä ölenmeýäňmi diýende näme diýse? Ony bela nisbet başynda siz diýip aýtdym-da näme diýse bilýäň? Ahun aga salym tapmak kyn diýdi daşa. Şeýle jawan oglan şeý diýýär, salym tapmak kyn diýýär. Kim etdi? Özümiz etdik. Bu türkmen bir toý tutjak diýip namysyny oýun çykartdy. Bir toý tutjak diýip namysyndan pul seçdi. Bir toý tutjak diýip namysyny harraç etdi. Ýüregiň dogry bolsun diýip, gol ýuka ýene bir zat hyýabana aýlanyp gezip ýördi. Tasyr kimde? Tasyr erkeklerde. Erkekle gawşak ki heleýle gawşak bolýar bilýän. Gaty erkek ki bilen zet namaz okyp bilenak, heleýle nirde bir bolar. Gaty ki erkek özi mesjide baryp bilenak. Heleý jamaat çykaryn özi hem 100 däne sende gawlyk bolsun, birti däne etme özi özüň diýerler. Şporun şu jamaatçylar şu. Heleýle şporun. Hemmeden sen diýen sen patyşasyň. Entejik diýen bir şerigaty ters durduň, Hudaý diýip özüň ödeň hak diýende. Ha şu forum şuda. Müň däne ýagşylyk et, bir däne ýamanlyk et. Sende ama haýyr görem hak diýmeleri bar, şudan ugry ýok bular. Ha, Pygamberimiz aýtdyr şony. Heleýlen köpüsi cehennemde gördüm diýip Pygamber Hudaýsan. Ýa Resulallah näme diýip diýe? We yekfurnel aşir diýe. Adamlara näşükür diýe-de. Näme diýip? In heme ýagşylyk etmeýäň-ha. Birje tarap diýen etmesem, senden hany ýagşylyk göremok diýip. Gülüp otyň bolsam, pygamber dilinden ogşamaly diýip. Oňa aýtjak bolýanym, mana ahym, ýagny içeri maşgalamyz bilen mähriban bolmaly. Ýagny biz olgu bolmaly, biz erkeklik olgu bolmaly, biz görelde bolmaly, gawy bolmaly. A bilsin-de din, diýanat diýleni ha gatylyk däl, mähribanlyk içinde bar. Gata näme gaty? Şerigatyň hokmy bar. Hatda gyrmyzla bar. Aga şondan geçjek ýa biz. Biz ýok hem öý söwmäni utanyp duramyzak. Gapçana kömekleşmeli bolsa biz işe utanmaly däl. Pygamber gelip öýde bar ahim öýüň işine kömekleşermişik. Ola bize namys däl. Biz namysymyz näme? Şi şerigaty depelemeli däl. Namysymyz ol bu görüp bar ahim yzyndan dodagyň gysyk galmaly däl. Şoňa namys etmeli ýani. Hanefi mezhepde dogry edil muhtada gelýär-de. Wal mer'atu zenana ma'muratun emredilen bi setri wajhiha ýüzüni örtmeklige anil ecnebiyyin namähremlerden la li ennehu awrat ýüz awratmy ýok awratda li hawfil fitne diýe. Fitne bar. Fitne näme? Adamlar gomrah etýär. Özüne jelp etýär. Jelbi nezer etýär. Geçeýin gürrüňden. Otam şonda Sabany bilen ol görüpdir da, inna lillah diýen şo, men fahammart wajhi bi jelbabi ýüzüm derrew örtdüm diýe, jelbam bilen diýe, ohm diýe geldi diýe, düýän ýatyrdy diýe, öz iri gitdi diýe. Elteji diýip gel salamlaşmapdyr ýani. Şudur bilen? Elteji diýip gel salamlaşmapdyr. Pygamber hele ýa. Ine näme diýe geldi diýe, hawa. Oňam diýe düýäni ýatyrdy diýe. Oňam özi aňry gitdi diýe, men diýe düýä diýe mindim diýe. Oňam bir rowaýat iş bolmaly. Oňam gitdik diýe, wallahi ma kellemeni kelimeten diýipdir. Allah bilen kasam men bir kepde kepleşmedi diýe-de. Salam zat ýok. Şon namährem da. Namähreme salam bermek erkek adam. Namährem ýaş heleýe salam bermesi dogry däl. Ýaş heleýiň-de ýaş erkek adama salam bermesi dogry däl. Bir wagtda bir aýal doganyň sen namährem dandy. Hawasa agaň gyzy, fark etmez, mährem hem hem saýaň, her kim. Saňa esselamu aleýkum palan näde diýse, görýäň ýaşmy, ýürekden we aleýkum esselam diýmeli. Bir wagtda aýal doganlarymyza bir namährem erkek adam ki, garry däl, heniz 75 ýaşamapdyr. Ne? Şol salam berse aýal doganlarymyza ýürekden we aleýkum esselam diýmeli. Ýok, Hanefi mezhebi o kitabynda gelýär. Näme diýip şun şydatly ýyly fitnä barýar. Fesat bir ýerden başlaýar da, nazratun, feselamun, fekelamun, femew'idun, felikat diýär. Nazratun, fesat nirden başlaýar? Bir gözleýärsiň. O da gözleýär, sen de gözleýäň. Derrew göz göze düşýär, gözden de ýürege düşýär, nazratun indi feselamun, feselama barýar. Sonra fekelamun, kepleşmäne barýar. Soram bela nesbet felika. Femew'idun, karara barýar, soram yzyna fesada barýar. Fesat şeýdip başlaýar da näme? Näme bir adam şo telekeş boljak diýip men telekeş bolýan. Bir adam şo men sigara boljak diýip sigara bolýan. Onda bir telekeşiň gürrüňini aýdyp bereýin gürjek bolsaňyz. Öňde biri tirýek çekip urapdyr, öwrenip urapdyr, muňda heleý habar bolupdyr ha. Habar bolupdyr, tirýek çekýän meň ady. Kimiň ýanyna? Palanyň ýanyna. Şondan gelipdir da, şuň gidip bir öýüni ýykaýyn diýip, salypdyr gyýykçyga. Sen meň adymy betbagt etjek bolýaň. Özüň-ä betbagt bolduň, palan bolduň diýip. Aý daýza näme boldy? Sen meň adymy tirýek öwretdirdiň. Tirýeke çekip barýaň. Daýza men 40 ýyl bäri çekipýän, heniz öwrenemok diýipdir diýýär. Näme? Men 40 ýyl bäri tirýek çekipýän, hem muhatap bolamok diýip, sen goýgasyz gaýatyp ýörme. Muhatap da muhataplygyň kabul edin ahy. Hum aýtjak bolýanym, ýani fesat ştadan başlaýar. Burgurdan gelmeýär kim o. Fat ne kadar şu wagt aýdasym gelýär, ne kadar zenanalar bar şu wagt. Ikilenji äri bar. Äri bar ha, başga birini gezip ýerler. Başga, ne kadar käneligli. Näme diýip, näme diýip şu? Şu zatlar raýat edilmeýär. Näme? Aýdasym gelýär, ne kadar telekeçilik orta geldi. Şu mährem, namährem şu zatlar raýat etmeýär. Kim raýat etmeýär? Awal sen ahul raýat edenak. Mährem namährem manasy ýok türkmen şäherinde asla manasy ýok. Türkmen ilerde mährem namährem asla manasy ýok gülden. Ya aýdylmapdyr da näme? Aýdylmapdyr. Wallahi ma kellim ma kellemni kelime bir kepleme men kepme kepleşmedi ve la semi'tu minhu kelime gayr isterca şey inna lillahi ve inna ileyhi raciun diye eşitdim diye da. O da näme diýip Hazreti Ayşe ýaty şo bilen kepleşmeyecek bolýar oýandyrypdyr da gel. Şeýdip oýandyrypdyr da yani. Şony aýtýar kitapda. Otam şondan diýe, düýä mündik diýe, gaýtdyk diýe. Otam düýäň öňünden çekip barýar, men-de düýäň üstünde diýe. Otam şondan diýe, öýlän wagty diýe, ýene Pygamber sallallahu ýolda bir ýerde durmaly bolýar bir rowaýatda, bir rowaýat ýok, Medinä barypdyr. Otam Hazreti Aýşa aňyrdan gelýär, adam ýavaşdan bir duragda durupdyrlar. O hemme kişi çaý dur diýen ýalak, iýip-içip zat edip, her kim öz işleri bilen, birden aňyrdan birden düýe gelýär. E, bu kim? Hazreti Safwan zenany neymiş ya? Düýäň üstünde. Onun keçebe yok lan üstünde. E Hazreti Ayşe e, bu näme boldy? Hazreti Safwan näme boldy? Şeýle şeýle Hazreti şeýle şeýle şeýle. Şeýle mi hawa münafıklara noba gelýär işte adam. Abdullah ibn Ubey wa şu geçen jelsesini gürrüň berdim. Münafıklaryň başlygy şol gürrüň salýar hem leşgeriň içine. Hä, munda ol bilen falan bolmaly, karar bolmaly, beýle bolmaly, şeýle bolmaly, falan bolmaly diýip şeýle gürrüň turdy ýa-da. Ta ki kep Pygamber Hudaý salama barýar. Otam şondan Pygamber göç ha göç ýamaşadan göçýärler, munafyklar jaý tapylýar, onuň ştada küllen şikebi gaw edip aýlaýarlar otam. Hazreti Aýşe radiyallahu anha diýe, men diýe bardym diýe Medine gaty meridedim diýe. Bir aýlap meridedim diýe. O zaman da heleýler hop, ezwaj-y mutahharat, Pygamber Hudaýyň zenanlary öýde oturýarlar, çykmaýarlar, işi bolmasa, ýene bir zady bolmasa çykmaýarlar. Daşardan habary ýok bular. Otam Munafyklar-da gawşap ony gürrüň salyp, zat edip, Medinäň külün gürrüň bilen doldurarly. Hazreti Aýşe radiyallahu anha diýip bir gije diýe, men aýakgola çykdym diýe atam. Ummu Mistah diýe. Mistah diýeni Hazreti Siddik radiyallahu anhunyň ýegeni. Ummu Mistah de Hazreti Siddigiň daýzasy. Ummu Mistah bilen diýe aýak ýola çykdym diýe. O zaman da bizde dädi diýe. Soňam soňam ýakyndan da olar salypdyrlar ýa düzräge çykardylar biçikde. Gadym türkmen ne şeýrjek diýen. O düze çykardylar da. Oňam şondan diýýär, barýarkak diýýär, aýak ýol oturmana nobat gelmäkä bir rowaýatda birden diýýänki Hezreti Syddygyň daýzasy aýagy sürçäkä büdünekläň ýykylypdyr haly. Çadyr aýagyň şana girip ýykylýar. Ýykylany şo ýaňky Hezreti Mestaha sögýär. Heläk bolsun Mestah diýip. Hä, Aýşa diýdim diýe, oňa näse uýan diýdim diýe. Ol-a Bedri diýdim diýe. Jeňgi Bedirde şerk eden adam. O Hudaý tebarek we Kurany okakyna aýat indirigdi. Pygamber Hudaý salam Ya'malu ma şi'tum bar nämesini ediber diýip olary şopan bir dereje berdi. Sen oňa näse uýan diýemde diýe, haý sada gyzym sen zatdan habaryň ýok. Nämeden habarym ýok? Oň ýekan-ýekan aýtman durdum diýe. Aýtman durdy diýe. Şeýle boldy, şeýle boldy, teňňede şol gürrüň bar, şbolum bar. Şeýlem hawa, şeýlem hawa. E, hem adamdan habar barmy hawa? Şu duran ýerimden aýakgoly gitmän yzyma öwrüldim diýen. Hemme zat ýadyndan çykypdyr. Şeýle bir sandyraklap, şeýle bir titrekläp diýe, gelip diýe, narahat bolup diýe öýe geldim diýe. Arzuw etdim diýýär şonda, eý, kaşke bir guýa düňderilip giden bolsam, ölen bolsam, ýiten bolsam, şeýle bir kep maňa aýdylmadyk bolsa diýip diýýär. Kep gaty agyrdy diýýär, wagtyky tarapda günäkär wala hem bolmasa ýaly. Günäkär bolmasa ki beter kep agyrdy diýýär. Hä, Hazret Bibi Merýemiň gürrüňi-de. Hazret Bibi Merýem de wagtyky şol Hudaý Taganyň emrinde oglan dünýä getirme bolanda, Ýa leýteni mittu kabla hada. Wah, şundan öňçe ölen bolsam-da diýýär-de. Şon adamsyz, zatsyz oglan dünýä geligini millete näme jogap bermeli indi? Wa kuntu nesýen mensiýa. Küllen menden at tutulman ýitip giden bolsam-da diýen gürrüň aýtýar. Hazret Aýşa radiyallahu anha sada gaty haýaly zenana utanyp adamlaň habary barmy hawa? Wah, ölüp giden bolsam-da bir guýa ýykylyp bir düňderilip bir gömülip giden bolsam-da diýip diýýär. Şonda diýýär arzuw etdim diýýär. Otam öýe geldim diýýär otam. Öýe geldim diýýär. Ha, ýani öýe geldim diýýäni ýaňky pygambaryň indi öz öýüne de indi öýüne. Otam pygamber sallallahu aňyrdan geldi diýýär. Men aňladym diýýär şu muddatda pygamberimiziň reftary fark edildi. Öňki de, öňki ýaly muhabbet ýok. Öňki ýaly süýjülik ýok. Gelýär Pygamber Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Keýfe tikum halyň halyňyz näce boldy? Edafa bir hoşebeş ýok diýýär. Men biraz aňlaýan kim diýýär, nejer habarym ýok diýýär. Oňam şondan meni Pygamber hiç zat diýmän diýýär, ýa Resulallah ejaza berseň diýýär, öýümize geçjek diýdim diýýär. Pygamber gida diýdi. Mundan ne beter narap boldum diýýär. Näme diýip, awa gitjek diýemde gitme diýerdi diýýär. Bu gün gitme, ertir gida. Ertir gitme soňra gün gida. Şygat muhabbet barmyş aralarynda. Pygamberden soň kalsa ýanyna alyp galjak. Bu ýere gelse ejaza beren gidaýmy gida diýdi. Maňa näme boldy? Oň geldim diýe şondan diýe. Öýümize geldim diýe. Öýümize gelenim şo näneme diýdim diýe şeýle şeýle. Adamly beýle şeýle diýe. Sen şundan habaryň barmy näme? Onda gyzym habarym bar diýdim. Şeýle mi? Seň de habaryň barmy? Hawa. Muny sen şu wagt sen maňa aýdaňak diýdim diýe. Gyzym diýip diýe nänesi. Her bir owadan, hupsurat, gelşikli zenanaň bir duşmanlary bolýar. Sen-de bir atly, abraýly, görnükli zenana, saňa-da şol duşman bar. Hawa, sen muny gyň bolup ýörme. Uma hemme adamdan habary barmy diýdim diýip. Ony hemme adamdan habary bar. Şeýlemi hawa? Dädem-de habary barmy? Dädeň-de habary bar. Pygamberiň habary bar, onuň-da habary bar diýdim. Heý, waý. Şonda Näneme dolam aýtdym-da, näne diýdim diýe, Allah seni bagyşlasyn, hemme adamdan habary bar, maňa näme diýip şu wagt sen aýdaňok diýdim diýe. Oň şondan gaty aglap, eňräp diýe meni ýykyldym diýe. Men dädem sesime diýe, dädem diýe, depede diýe Hazreti Siddik, Abu Siddik radiyallahu anh Kuran okaýar diýdi. Aglamymy görüp diýe, eşidip diýe, dädem de etek düşdi diýe. Näme boldy diýdi, nänem diýdi, hä gürrüňden Bu da habar bolupdyr diýdi diýýär. Şeýlem hawa, Hazreti Ebu Bekir de şondan aglamany durdy diýýär. Men şeýle bir gyzdyrdym, şeýle bir sandyraklap ýatyn, nänem öýdäki tamam ýorgan patulyň hemme üstüme zyňdy diýýär, hiç diýýär, aslan ne men ne köçeýem ak diýýär. Osam diýýär, şo gije diýýär men birçe daýga da ýatmadym diýipdir da. Indi Allah Tagalanyň aýaty inmeli, bolan zatmy, bolmadyk zatmy? Milletiň aly külün gürrüň düşügri. Bir aýlapda külün aýaty Kuran inigsiz. Ne bir mesele hakynda, ne başga bir mesele hakynda. Osam şonda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki däne öz ýarany bilen maslahatlaşýar. Hazreti Ali bar, bir rowaýat Hazreti Zeyd bilen, bir rowaýat Hazreti Osama bilen. Siz şuň hakynda näme diýýäňiz, şu gürrüň hakynda we şöbheli köpelende pygamber-da, hop, pygamber gören zada ýok. Bilen zady-da ýok. Elmi gaýby diki ýok, bolupdyr bolmapdyrmy. Adam şübhä düşýär, bilýäňmi? Ol hemişe ýadyňda bolsun, şübhä düşeňizde häpin şübhäňizi aýryň. Hereketiň hakynda, hereketiň banylarynyň hakynda. Hereketi ýördüp duran ulamalaryňyz bar, hereketiň öz içinde aýdýan gürrüňi bar. Şübhe bar, şübhäni häpin aýyrmaly. Ştada näme diýýärdiň, ussat, muny näme beýtdiň, ony näme şeýtdiň? Şular gaty bir möhüm mesele diýýär. Hazreti Ali radıyallahu anh ikisine sorýar, onan Hazreti Osama diýipdir, ýa Resulallah sen aýalyň diýipdir. Aýal seňki diýipdir, saňa mynasyp, pygamberçiligiňe mynasyp. Bu soramak näme gerek diýipdir. Bu pak damadyň hakynda ma na'lamu illa haýran. Siddiga gerek galdy, seňe gerek galdy, biz bundan haýyrdan maslak göremzok diýipdir. Bu beýle bir zat hiç wagtda bolmaz ýa Resulallah diýipdir. Hazreti Zeýdiň hakynda gelýär. Pygamber sallallahu soranda, "Ýa Resulallah" diýipdir. Allah tebarek we taala şuny goýanak ki, siňek seň üstüňe gondun diýipdir. Ne yaparım bunu Hudaý tebarek we taala saňa şeýle bir zadyň ýokaşmaklygyna ijaza berer diýipdir. Bu boljak zat däl diýipdir. Hazreti Ali'den sorapdyr olsam. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber narahat. Bir tarapdan Peygamber köçecek bolýar. Bir tarapdan Hazreti Aişa'nın Pakylygyny orta getirjek bolýar. Ony ýa Resulullah diýipdir. Allah ta saňa daran diýeniňi salanak diýipdir. Başa-da heleý eken, başa heleý aljak bolsaň diýipdir. Ýöne diýipdir, şi keniz bar. Şondan sorasaň nätýär? Şo saňa dogrusyny aýdar diýipdir. Oňça arada Hazreti Aýşe radiyallahu anha rowaýatlarda gelýär, şony eşidip geň görüpdir diýýär. Hazreti Ali şeý diýipdir. Näde teleke niýeti ýok. Bir gapdaldan Pygamber sallam köç edipdi o. Ýa şolar sen kän aýal bilen näme bolup durma. O bir tarapdan da kendiden sora diýipdir da. Hazreti Ali bilen Hazreti Aýşa arasynda şo taýda bir narahaty bolupdyr. Hop, gyn hoja bildi. Sen gawarýanda bir kefesden gyn bolýanda. Gawarmaýanyň aýtsa aýdyk galsyn aý üýrüp itken o da bir diýende. Mer muhabbetiň bolsa gatnaşyp bernen bir kefesden näme sen gyn bolýarsyň. Onça gyn bolýan zatlar hep men aýtmaly bir birine. Sen şeýdip dursuň men gyn gördüm. O da ýa bagyşla der ýa towjih eder saňa. Osam şondan Hazreti Ali radıyallahu anh şey diýim hawa gelip Hazreti Ayşe radıyallahu anh hakyna ýa pakiziň hakyna aýatda inen ak zat eden ak Peygamber aleyhisselam ýa keniziň ýanyna gelýär. Hazreti Berire radıyallahu anh O Peygamber ondan eteşhedine eni Resulullah sen şaýatçylyk goýan men pygamberligime ýani gaýym sorapdy da iman getiriler. Onda hawa ýa Resulullah diýe. Men seni biraz sorajak diýipdir. Basyrma ancak aýdarsyn diýipdir. Näme göreniň aýt diýipdir. Ýok, näme görsem men şony aýdaýyn. Näme gördüň diýipdir. Onda hel raýte min şeyin yuribuka diýipdir. Hazreti Aýşadan bir zat gördüňmi ki sen şek okladyn diýipdir da. Hazreti Aýşa bir hereketi, bir zady gördüňmi ki sen şek okladyn. Şek oklaýan zatlar bar, eğer heleý şoň hakynda gaty habardar bolmaly. O diýen bir hereket etýärsiň ki sen adamyň saňa şek edipdi. Ana Instagrama girme diýýär-de. O girme diýýär. Adamyň da sen girme. Söýmeýän men diýýär-de. Girme sen girme ýa girme. O diýen story goýma diýýär saňa. Ýene bir zat etme diýýär, hop sen wagty sen şu adamyň diýenini etmeýäň, belli şo şek etjekdi. Musaka muşakat bir zatda. Eý o suratynda da erkek adamda şeýle aradaky muhabbeti döwmelle bir zatdan ilk ota şek getirýär. Diýen şu zatlardan gaty göwrä çekmeklik gerek ýani. Her bir suratynda bu fark etmeýär. Onu ya Resulullah diýipdir, La wellezi ba'ase bil hak diýýär. Peygamber Hudaýdan kendiden sorapdy, sen bırak gördün Hazreti Ayşe'den keşke adam şek oklasyn. Ya Resulullah, kasam olsun ol bu zady gelen hak edip peygamber iberdi. In ra'aytu aleyha amran men bir numar basrar ya zat görmedim men diýe. Bir zady görmedim kendine şu forum şey zatdyr diýip diýe. Ýöne diýe bir zat gördüm diýe, gören zadym näme diýe? Enneha jariyetun hadithun sin. Bula ýaşka çykdy diýipdir. Hop. Tenamu an ajin ahliha diýipdir. Hamir ýok ya Hazreti Ayşe diýipdir. Hamirim boldy diýip diýipdir. Hamsada da hani hamir almalylar, hani pişirjek bolsaň. Şoda ýatyp galýar, geç gelip diýipdir. Şoň hamirini ýe diýipdir. Şuna gördüm diýipdir da. Bir ýaş gyz eke, şu kadar ýaşajyk geçe öýe girip hamir diýipdir, şony bilen ak, o zatlar näce bilmeli diýen gürrüň aýdypdyr da. Şeýlem hawa, Peygamber şondan öwrülip gitýär mesjide. Mesjide barýar. Gürrüň kimiň üstünden çykarlygy belli, şu Abdullah ibn Ubeýniň tarapyndan çykaryldy. Peygamber şondan Allah Taala öwüp, hamd sana edip, ýa ma'şarul muslimin, ey musulmanlaryň jemaati, men ýaduruni min rajulin siziň araňyzda biri bar. Maňa gaty Hanabadama zadyma ezýet ýetişdirigli. Hawa, kim şondan meniň arymy alyp berjek diýen gürrüň aýdypdyr-da. O bir adam hem ki oň hakynda keplenýär, Safan ibn Muattel, oň hakynda men haýyrda maslahat bilemak, zenanamdan-da haýyrda maslahat göremak diýipdir. Kim şoň hakynda meniň arymy alyp berjek diýen gürrüň aýdanda, şonda Hazreti Sad ibn Muaz bar, Sad ibn Ubada, Aws, Hazreç diýen taýfa bar, Medine-i Munawwerede Pygamberimiziň beýet eden adamlar, ýa Resulallah näme bolsa biz taýýar, bizden näme alsaň şoňa hoş diýipdir-da. Şeýle bir söz beren häkile, Hazreti Sad ibn Ubada radiyallahu anh aýaga ýa Resulallah, men seň kömegiňe taýýar, bizden bolsa men özüm öldürýän şony diýipdir. Eger olardan bolsa ýani, ýa Awslardan bolsa, olar da öldürse biz öldürýäs diýipdir. Sen destur berseň. Onda Sad Sad ibn Ubada bu da ýaňky aýdandan, hä biziň üstümize ýüklejek bolýar, bu da bu da gaharlanýar. Bu da beýle şeýle diýýär. Onuň şu ady Hazreti Useyd diýip bir sahaba bar, Sadyň agasy, şonda ýa Hazreti ibn Ubada iştiba etdiň diýýär. Pygamber bize birini öldürdi, hep biz öldürýäs diýýär. Fark etmeý özümizem ony diýýär, fark etmeý olardan muny. Otur munafyk diýip duran sonra. Otam şondan pygamberiň mesjidinde bir gyýyk wagtda sahaba. Iki tarapdan gylyç çykman durupdyr. Tas dogulýarlar bir-birine. Nebi Aleyhisselam şonda minberden düşüp, oturyň, oturyň, oturyň diýip, zordan oturtýar bular. Ondan şondan gaýtýar bärik. Peygamber Aleyhisselam şondan geleni şo Hazreti Ayşe radıyallahu anh özünden habar berýär, men niye aglap ýatyn diýýär. Oturyp diýdi, enem aglap otyr. Ensarileň de heleleriň biri gelipdi, o da aglap otyr diýýär. Ondan şondan diýýär, Peygamber Aleyhisselam geldi diýýär. Essalamu aleýkum diýip, içerik girdi, ýanymda oturdy diýýär. Şu gürrüň tapylyp diýýär, heniz pygamber ýanyma gelmepdi diýýär. Şu gürrüň tapylan bäri pygamber ýanyma gelenak, wahide gat bolugly. Osam pygamber oturyp elhamdülillah diýip, Ese Aýşa ýüzlenýär. Ýa Aýşa diýipdir. Eý Aýşa diýipdir, kad belagani anki keda we keda. Sen şu gürrüň zatlary eşitdirdi, orta gürrüň geldi. Fe in kunti beriye, sen günäkär bolmasaň-a, Allah sen günäkär däldigiňi nälekin belli eder diýipdir. We in kunti azzemti bi zembin, eger bir hata eden bolsaň, festagfiri, festagfirillah diýe. Istagfar et, Hudaý talak dolan, ki wagty ki bende günäsinden toba etip Hudaýa ýüzlense, Allah Taala oňa rahmet bilen dolanjak diýip, Pygamber Hazreti Aýşa ýüzlenýär. O da pygamber, pygamber Heleýiniň ýagdaýyndan habary ýok palan ýerde, bilýäňmi? Şu Porhan işan heleýine näce habar bolmaly? Nirden bilmeli şula diýende, ýalanlygy şondan ne belli da. Pygamber, pygamber inäl eken. Bolup geçen gürrüň ha, boljak da de. Bilýäňmi? Bolup geçen gürrüňden pygamberiň habary ýok. Bu işan heleýler gumbalak atýarlar, tälim açýarlar, geljekde näme boljakdan habar berek şol ýerde. Şolaň gapysyna baran adam külden bir iman bolýar, nika bozulýar. Şijire bir ýagdaý. Sep dulda ne kadar sadalyk. Ne? Kän aýdylmaýar yani bu gürrüň. Gürrüň sada bar. Millete kän şoň hakynda gürrüň aýdylmaýar yani. Hazreti Aýşa şeý diýen şo, Hazreti Aýşa diýen wagty pygamber maňa dolanyp şeý diýdi, sen kim günäkär bolmasaň a şeýle Hudaý Taala sen arassalygyň belli eder, ýohanda bir zat eden-de bolsaň toba et diýen gürrüň aýtdy diýe, şu ýaşymy iki näçe gün bäri durmany gözümden ýaş aýtdy, küle gözüm ýaşy doňdy diýe men. Bir gata-da gaýtmak diýe. Oň dädeme şeýle gödedim diýe. Hazreti Sydyk radyýallahu anhu, Ajib ani Resulallah diýdim diýe. Meň tarapymdan jogap ber pygambere diýipdir. Ol Hazreti Sydyk diýipdir, Wallahi ma aqul men näme diýeýin diýipdir. Çünki bilen akda o da. Ol näme sen jogap ber diýdim diýe. Ol bu wallahi men men näme diýeýin diýipdir. Bilen ak. Hazreti Aýşe şonda diýýär da, ki siziň ýürekleriňize diýe bir kep ornagyl diýe. Men etmedim diýsem siz ynanjak diýe. Etdim diýende kimi eden işim ýok diýe. Men diýe Kuranda şo wagt kän ýat bilmeýänmişdik. Şu Hazreti Ýakup, Ýakup da diýme, Ýusubyň atasynyň aýtýan kebini aýtmadam, başga maňa ýol ýok. Fa sabrun jemil, men gawulyk bilen sabr etjek. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Siziň bu aýtýan gürrüňiňizden Allahdan medet isleýä. Men şony aýtmadam başga hiç zadym ýok diýip bir gapdan ýykyldym men diýe. Ýatan ýerine dige diýe, keplemedim diýe. Onuň şeý diýip ýatanym şudur diýe men gümen etmedim diýe men hakynda aýaty Kuran iner diýip diýe. Aý pygamber diş güler bir zaýdyr. Ki aýaty Kuran insin. Insin o ta kyýamyzy okuyulsun. Şo tadı pygamber şo tadı diýe otyka diýe. Şony pygamber aleyhissalama wahiý gelmekden ýagdaýy belli boldy diýe. Pygamberden wahiý gelende agralarmyşdyk. Derlärmişdik. Hawada buruz ýalak Pygamber sama halat indi diýä wahiý inip indi. Derlemände durdy diýe şeýle dama dama derleň özi şeýle hereket durdy diýe. Odam diýe ortada diýe dedim oda galgyn diýe. Şeýle pygamber gör diýe diýe ya Allah näme inerka. Şijire şaýat känelipdir ha. Mana şaýat känelende dädeňde çekoklaýarlar, näniňde çekoklaýarlar bilýäňmi? Şijire. Ýa öz gürrüňimizde şijire boldy da bilýäňmi? Nagat 50 näme adamlar azrak göberýärler, ne? Baryp lap üstüne işleýärler ha. 19 däne ýalan bilýäňmi? Bir däne dogryň gapdalyndan o görseň başga bir zat çykarýarlar. Şijire bir namartçylyk ýani. O samsyklaryň biri näme diýipdir bilýäňmi? Ama Allahym adamlary öz yzyna düşürjek bolýar diýen ha. Şu şejere samsyk. O bir gün maňa deň urdy şu samsyklaryň biri. Maňa deň urdy biri. Men ne dogry kybla gaşyma Kur'an okyp otyryn. Salam aleyküm ustad. Wa aleyküm selam. Mollam işiň barmy diýdim. Onu ustad bir zat etjek kyn bolma hem diýdi. Aýda diýdim kyn bolýan näme bar diýdim. Onda bir maňa hüjret alyp berjek diýdi. Hop, sen kyn bolma hem diýdim. Men ne kyn bolma men diýdim. Hüjret alyn, talyp berjek, talyp ber diýdim. Her kim talyn. Az ahun şunu eder. Ki şägirdi hüjret aldym, ol öýünde otursyn, o ol öýünde dedim da. Az ahun bunu edebiler. Allah tamam towfik boldy. Hüjret alyp berjek, beter gaw diýdim. Tal diýdim, ne kyn bolma diýdim. Ýene iki zat eýdeýin diýdim. Iki zat eýdeýin diýdim. Bir diýdim, kömek berýän, sana her gün kömek berjek o diýdim. Ziň-ziňi bolmasyn sana sogram diýdim. Bir de başlyk özüň bol diýdim. Başlyk özüň bol diýdim. Ýoham diýdim, gürrüň taparlar diýdim. Soram da bolman galdy. Yani. Şijire bir namartla bar ortada yani. Aha gün görmez bir vicdanlı. Esir ediversin buna. Odam şondan Hazreti Siddik radıyallahu anhu Peygamber sen gözdiye vahiy inipdir. Ya Allah näme inerka? O oturdy dedi meni gör diýdi. Meni gaýgy ýatyn diýdi. Meni gör diýdi, hoş bol diýdi. Ýüregine etminen geldi, Peygamber gördi gaýgy etýär diýdi. Näme inerka? Näme inerka? Şu suratynda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme wahyin halaty gap bolup, ýagny şeýle ýüzüni diýerler zatyn sürüp, hoş mulaýym bolup, Ebşir ya al-bushra ya Aişe, fakat enzelallahu biratik diýdi. Eý Aişe buşluk Allah seň pakyň beýan etdi. Şony enem diýip aýtdy diýip, tur pygamberden teşekkür et diýipdir. Hazreti Aişe näme diýdi? La wallahi la aqumu iley diýipdir. Men pygamberden ýaňa turmaýan diýipdir. Hawa. Wa la ahmedullah illa ahmedu illallah. Allahdan başga şäri şükür etjek men diýipdir da. Är sen anne kurduň da, he? Är sen anne kurduň. Yani şicre ki men şu ýagdaýda pygamber demek adyma ýetip bilmedi yani, kömek edip bilmedi yani. Odam şu suratynda Peygamber Efendimiz mescide barýar, oň ýanky aýatlar okaýar. Innellezine ja'u bil ifki olarike şol töhmet bilen geldiler usbetun minkum sizden bir jemaat la tahsabuhu şerran lekum ey hanwada ey siddik başyn şolara hitap siz bular özüňize şer güman etmeýin diýär Hudaý Taala bel huwa haýrun lekum siziň üçin haýyr şu diýär Nähili haýyr bolmaly? Kän adam saýlanýar ortada. Dogry kim, egri kim? Şu kynçylyklar bilen biz saýlanýarys. Likulli imri'in minhum mektesebe minel ism. Arada her kim her näme edipdir, öz paýy şoňa ýetjek diýen gürrüň. Wellezî tewellâ kibrehu minhum lehu azâbun azîm. Şu töhmetde ulakan tämi ki şol Abdullah ibn Ubeýiň kowsum, oňa ulakan Hudaýdan azap bar diýýär. Lawla iz semi'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim haýra. Näme diýip imanly erkek adamlar, zenanlar şuny eşidenlerinde özleriniň hakynda ýagşy güman etmediler diýdi. Bi anfusihim, ýagny özleriniň hakynda Aýşa hakynda ýagşy güman etme diýip aýtdygy, etmeli diýip aýtdygy özüňiz diýdi. Şonuň üçin musulman dogan sen özüň ýagny. Musulman doganyň aýyp gelse saňa geldigi ýagny. Şu Allah aýatlary indirýär, bilýän. Otam habar kimden alyndy? Ortada sahabalardan, zatlardan Barahim günäkär bolanma. Bir nokta aýdyn, Hazreti Aýşe radıyallahu anha aýaty indi tamam boldy, indi gürrüň nämeler belli boldy. Dädesine baka hanam, dädesi gelip onu gujaklap awşapdyr Hazreti Aýşe öz gyzyny. Dädesine bir gaty gynanygyllandy. Dädesine bak näme diýse o bilýäňmi? Sen awwal ne menden defa etmediň diýen ha dädesine. Sen şu awwal menden defa etmediň. Hazreti Siddik näme diýse gawy? Siddik da näme diýýär bilýäňmi? Aýyu semain tuqilluni we aýyu ardin. Haýsy asman maňa kelewe berer we haýsy ýer meni göterer? Men bir zatda kepläýin ki men bilemak diýer. O düşündir ha. Men bilemak da men diýer. Men näme diýen diýipdir. Oti bir zadyň hakynda habaryň ýok. Ýani o da öz ogluň şonuň da hakynda bolan bolan mana hem bir kep tarafdary ýetmepdir ýani. Fakat bir çekip aýdypdyr. Wallahi ma qila lana hada fil jahiliye. Allah bilen kasam şaýyr duran kep jahiliýetde musulmançylykda ýok biz aýdylan gürrüň däl diýipdir. Bular da musulmançylyga geldik, Hazreti İslamy gördük. Indi biz aýdymar kep diýen gürrüň aýdypdyr da. Başga hiç eger eger gyzynyň tarapyny çeken zat ýok ýani. Zincire bir siddik ýani. Üç nefer sahaba Messah binne esasa haki Peygamber Hazreti Siddigiň ýegeni o tarapdan Hante binti Jahş bar. Osam o bir tarapdan da ýaňky ady näme etdiň? Şair Resulullah. Hasan ibn Sabit. Şu üç nefer munafyklaryň kefine gidip, sahabalardan Hazreti Aýşa hakynda o ýan bu ýan diýipdirler. Bularyň her haýsyna 80 däne gamçy urýarlar. Ha, 80 däne gamçy urýarlar. Gawdan gaw adam da hata edäýýär. Hazreti Hasan ibn Sabit pygamberiň Ýani şahyry. Pygamber minberine çykyp şygyr edermişdik-de. Ýa meýdan jeňde şygyr edermişdik. Pygamber Hudaý şoňa näme diýip bir hadysynda? Sen şu hadys, sen aýtýan şygyrlaň diýe, biziň okumyzdan da beter şolara kärek ötýär diýe. Sizcere emma şöpele käneli berse, zat ediberse, ine kim ýakyndan ýakyn sahabalar da näme etýär bilýäňmi? Ýani çaşaýa, ugruna gidaýa. Ýöne bir zat başyny billäň öňde, haky hak bilen tanymaly. Haky adam bilen tanymaly däl. Hak näme Hanefi mezhep? Maňa saňa haky Hanefi mezhep bilen tany. Haky adam bilen tanyma diýen näme? Geljekde men azsam ýa falany ýazypdyr. Hakdan gaçmaly däl. Hak ortada duýnaýar eken Hanefi mezhep. O falany ýazypdyr, hop ýazypdyr da näme? Biz ne hakdan göwrämizi çekmeli? Haky adam bilen tanymaly däl. Haky hak bilen tanymaly, adamlar da şu hak bilen tanymaly. Wagty sen görýäň bir mejmuada bir hakdan ýazyldy, hakka jaýyny duki. Hani hem hem gürrüň ona, başdan ýakyn ýene ol 86-njy ýylda men gürrüň berip berşim. Şo gürrüň dämi şoňa, şundan biz ýazsak, sen hakdan ýazma. Hakda şo. Haka duran bilen dur. Hakdan ýazan gitsin ýazyp gitsin näme etjek ony sen? Arada ýaňky çaşymykda Adam çaşymyk boldy ahym. Aý biz şulardan üçin metjitden kowuldyk, şulardan üçin palan boldyk. Çünki ara gürrüň düşse sawyk galdy ha. Ýok, bizden çürimde, hakdan çürim ortak geldiňiz. Şu haky biz aýtdyk, her kim aýtsyn şu haky. Haky, haky geldiňiz da. Hakdan ýazan günümiz bizden ýazmaly. Fark etmeýär. Hak bilen duran bilen hak bilen durmaly ýöne. Her kim bolsun ýöne. Şimdi bilýän aýtýan adymy? Osam Hazreti Siddik radiyallahu anhu ýaňky ýegeniniň hakyna gaty narahat bolýar osam. A oşaň harjyny berýärmişdik, zadyny berýärmişdik. Mundan bile Allah bilen kasam şoň harç berjek emin diýdi. Wer muny? Mundan bile harç berjek diýdi. Allah Teala aýaty Kuran indirýär. Ve la ye'teli ulul fadli minkum wes-sa'a. Sizlerden sahabana fazl giňişlikler kasam içmesinler. Ay yu'tu ulil kurba vel mesakine vel muhacirin. Muhacir miskin garyplara kömek etjek ýa diýip bana Allah Teala'nyň ýolunda ýakyn gardaşlara size ant içmäň diýär. Näme etmeli onda? Wal ýafu wal ýesfahu. Afw ediň diýe. Gözeşt ediň diýe Hudaý Taala. Ala tuhibbun en ýagfirallahu lekum. Aýa siz gawurmaýarsyňyz Allah sizi afw etsin diýe. Bagyşlasyn. Siz gawurmaýaňmy? Pygamber Hudaý aýaty inende Hazret Siddigy beripdir şu aýaty. Baryň Siddigy okyň şu aýaty diýipdir. Siddik radiyallahu anh eşitýär, onu wallahi men gawurýan Hudaý meni afw etsin. Afw et diýe Hazreti Mestahi we öňküden de iki barabar aýlygyny artdyrdy diýýär. İşte Siddiq'in ne fadlı var biliyor musun? Derece de ve la ye'teli ulul fadli minkum. Sahibane fadl diýipdir sizde. Siddiq Allah tebarek ve taala yani. Şu ayet set dese yani şoň hakynda inigilla. Nagal Hudaý tebarek ve taala ýanynda şonuň erzi şo gymmaty bolmaly yani. O suratynda aýtjak bolýanym tagaman şu gürrüňler tökendi. Yani fitne bilen ýatýar da. Indi bir dapba bu noktaýda tökeden gürrüňimi dogry musulmançylykda ýaşajak bolsaň, kepsiz gürrüňsiz ýaşap bolmaýar. Eýni sen oglan-uşakly boljak bolsaň, aýal aljak bolup, harç edip, borç edip, mähriýe tapyp, gyzyl alyp, nagt zähmetler çekip aýal alşyň ýalak, Oglanly boljak wagtynda nagadar orada zähmetler. Oz aýal oglanymyzda oglanly boljak bolsa şu gewreli bolmaklygyň derdini çekişi ýalak, ýoham oglan dünýä getirip bolýan meger. He, agyrsyz, dertsiz oglan dünýä getirip bolýanmy? Eý şu suratynda diýanat da şeýle. Zähmetsiz kep eşitmäni, gürrüň eşitmäni hiç wagtda diýanat saklap bolmaýar ýani. Hiç wagtda diýanat saklap bolmaýar. Maçak bolýanym gaýym durmaklyk gerek bolýar. Hem milletiň aýdyp beren kep kän. Kep da kep ösüp barýan ýerler. Şol bir de gapen zar ýap oldu. Daşarda şa ýer ösdüren bolsun. Ýagyn ýagsyn agaçdan. Tozan ösdün bize näme? Milletiň kefi şo. Geçip barýar da näme? Milletiň kefinden çirim hiç wagtda hakdan galmalylar. Allah size towfik bersin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.